Dünyede her kimin öz kılığı var. Dünyede her kimin öz kılığı var. Umutları saylap seçkin deydiler. Edep sıpayçılık adamı beder, mıdam gödöklerden kaçkın deydiler. Dişleri yağlı kaçtım da yördüm, gödöklüğüm beni kovlap yürmedi. Ol öňümden çykdy gideme gördüm, oň näderdi, asıl gaty görmedi. Sıpayı diýlenler bolýa her hili, juda sıpaylar daşymallar. Duyman urkak katlar var ýaly sıpaylygyň dödügüni çallar. Sıpayçılık bilen hormat etdiler. Sıpayçılık bilen adım tuttular. Sıpayçılık bilen arzan sattılar. Sıpayçılık bilen etdiler bar. Soň ýene diýdiler ýanyma gelip, mert ýigide nädik bolmak yaraşmaz. Bardır adamlarda şeýle bir kalyk, azyň ýokmy, süýjüňe de garaşmaz. Eýsem yaranjanlyk, öz külwän küýi görüplik hem juda kütöklük ýaly kılık käsiyet duş gelýän güni iň yaramaz kılykmydyr gödöklük. Başkarmak gerek şeýle kılykdan, näçe çuň düşünseň şonça da ýagşy. Kevre pıçak sokyan sıpayçılıktan, tumşoňa kakyan gödöklük ýagşy. Ey siz sıpaylar mentaya bakan, gelmäweriň leşger çekip dökülüp ýaşasyn. Hak üçin kulakdan çekýän, gönü göde bakyan sagdyn gödöklük.